Salamata Watan TV kanalımızın hormatly agzalary. Taýlanan habarlar gepleşigimiziň ýeni bir sany ulgamdy. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 14-nji fevralyna sanyna Türkmen wekilleti Dubaýdaky bütün dünýä hökümet sammitine gatnaşýar. Türkmenistanly okuwçylaryň halkara üstünligi, teknologiýa kampaniýalaryny gollaw üçin gatna döretdi. Amerikaly jankoýerleriň saýlan iň ökde türgenleri ýaly habarlary getirýär. Gelin ne bolsa habarlarymyza giňişleýin geçelim. Türkmen wekilleti Dubaýdaky bütün dünýä hökümet sammitine gatnaşýar. Dün Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubai şäherine bütün dünýä hökümet sammitine badalygy berildi. 2 günläp dowam etjek bu giňgerimli duşuşuk geljek hökümetlerini kemala getirmek şygara astyna geçirilýär. Sammitde Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary Daşary işler ministri Raşid Meredov ýurdumyzda wekilçilik etýär. Bütün Dünya Hökümet Sammiti 2013-nji ýyldan bäri Dubaýda her ýyl geçirilýän çäre bolup, ol hökümet işleri we siýasat barada ähli derejede özara gatnaşyklar üçin meýdança hökmüni, esasdan innovasiýalar baradaky mesele aýratyn öz çekýär. Şu ýylky duşuşyk bolsa, dünýä döwletleriniň 20-tiniň hökümet baş tutanlary, ministrleriň 250 goloýuny, 10 000 töwereg işegiri bir ýere jemledi. Sammit hökümet ýollaşylarynyň, siýasatçylaryň, bilermenleriň hususy ulgam wekilleriniň arasynda bilim alşmaň merkezi hökmüne hereket etýär. Ýurdumyzyň wekiliyetiniň ýollaşydy sammitiň geljege tarap ýol hökümetleriň täsiriniň güýçlenmegi atly mejlisine çykyş edip, dünýä derejesinde durnukly ötüş maksatlaryny amala aşyrmakda, döwletleriň halkara guramalaryň tagallalaryny birleşdirmegiň berurdugyny aýratyn noktada. Bellenşi ýaly Türkmenistan jogapkar döwlet hökmüne bu wagtda eýerýän çemeleşmelerini hemde hereketlerini anyk kemala getirdi we üstünlikli durmuşa geçirýär. Şunu ýurdumyzyň howanyň üýtgemegi bilen bagly meseleleri boýunça milli maksatnamalaryň we halkara borçnamalaryň berja edilmegine uly üns berilýändigini aýdyldy. Şeýlede vice-premier çykyşynda Türkmenistanyň halkara feowda deň hukuklygy, adalatlylygy we özara hormat goýmak üçin etmege jogapkarlyk çemeleşýändigini nykdy. Bu wagtda bizim ýurdumyz bütün dünýä feowda guramasynyň işine, onuň biniatlaryň ýörelgelerini eýermäge möhüm ähmiýet berýär. Türkmenistanyň okuwçylaryň halkara üstünligi. Ýakynda Gazagystan Respublikasynyň Ilim we Bilim Ministrligi tarapyndan onlaýn görnüşde matematika, fizika we informatika dersleri boýunça 19-njy halkara Jagutykov bätleşigi geçirildi. Oňa 26 döwletden okuwçylaryň jemi 1241 sanaty gatnaşyp, şolaryň 515 sanaty matematika, 341 fizika, 385 bolsa informatika dersleri boýunça bätleşdiler. Şol döwletleriň hataryna Azerbaýjanyň, Belarusdan, Bolgariýadan, Ermenistanyň, Gazagystanyň, Gruziýadan, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň, Perudan, Ruminiýadan, Russiýadan, Serbiýadan, Täjikistanyň, Türkmenistanyň, Türkiýeden zehinli mektep okuwçylary bar. Bu awraýly halkara bätleşige ýurdumyň umumy bilim berýän mekdepleriniň saýlanan 7 toporda jemi 26 okuwçy gatnaşyp, olary Aşgabat şäherindäki Taparmyrat Türkmenbaşy adynaky ýöretilişdirilen umumy bilim berýän mektep internadynyň matematika muallimi Arslan Hojiýew ýollaşyk etdi. Bätleşigiň netijelerine görä matematika dersi boýunça Aşgabat şäherindäki ingliz tili, himiýa we biologiýa derslerini şuňlaşdyryp öwretýän ýöretilişdirilen 86-njy orta mektebiň 10-njy synp okuwçysy Rahim Ağamradov bilen Akbuda ýetrawynaky tebigi we takyk urlar dersleri çuňlaşdyryp öwretýän ýöretilişdirilen 46-njy orta mektebiň okuwçysy Dawud Muhammed Gurwanow kümüş medallara munasip bolurlar. Aşgabat şäherindäki Taparmyrat Türkmenbaşy adynaky ýöretilişdirilen umumy bilim berýän mektep internadynyň 10-njy synp okuwçysy Selim Halikow Aşgabat şäherindäki ingliz tili, himiýa we biologiýa derslerini şuňlaşdyryp öwretýän ýöretilişdirilen 86-njy orta mektep 17-nji synp okuwçysy Kerimguly Bendov Daşary şäherindäki ingliz tili, himiýa we biologiýa derslerini şuňlaşdyryp öwretýän 26-njy orta mektebiň 17-nji synp okuwçysy Alihan Jumabayew birinçi medallar kazanmagy başardylar. Gazagystan Respublikasynyň Ilim we Bilim Ministrligi tarapyndan geçirilen halkara Jagutykov bätleşigine zehinli türkmen okuwçylary 2010-njy ýyldan bäri gatnaşyp, her ýyla baýrakly orunlara munasip bolýarlar. Bu awraýly halkara bätleşigiň
Zawoddaky tapgyrna okuwçylarymyz matematika dersi boýunça 2 sany kümüş, 3 sany bürünç medallary gazanmagy başardylar. Ýere gelende bellesek, illeşlerimiz häzirki wagt içinde halkara Jowty köpäýleşiginiň jemi 70 medalyna eýe bolurlar. Teknologiýa kampaniýalaryna gollaw üçin gazna döretdi. Germaniýa, Fransiýa, Ispaniýa, Italiýa we Belgiýa hemde Ýewropa Maýa Oýun Banky geljek uly teknologiýa kampaniýalaryna gollaw bermek üçin esaslyk maýasy jemi 3 milliard 750 milyon euro meçhurny gazna döretdi. Gaznanyň geljegi uly Ýewropa innovasiýa kampaniýalaryna zerur bolan Maýa Oýun feriştelerini gönükdirjek diýip bellenildi. Bu gazna Ýewropada ýokary teknologiýa puwdagyny, içerki innovasiýa we telekeçilik ulgamyny goşunt goşar. Ýewropadaky täze teknologiýa kampaniýalarynyň umumyň alanynda dünýä derejesinde bätleşmek üçin ýeterlik maliýa ferişteleriniň ýokdugy üçin daşary ýurtlara gidip şol ýerde işleri dowam etdirýänlikleri bellenildi. Şonuň döredülen gazna kampaniýalary Ýewropada saklap köp sanly hunermenleriň ýetişdirilmegi we ykdysady ösüş çaltlaşdyrjak taslamalaryň durmuşa geçirilmegi gazanmak maksat edinilýär. Bellenişine göre Germaniýanyň, Fransiýanyň we Ispaniýanyň Ýewropa Maýa Oýun gaznasy tarapyndan dolandyryljak bu gazna 1 milliard euro, Italiýa 100 milyon euro we Belgiýa 100 milyon euro berjektigi, Ýewropa Maýa Oýun Bankynyň 500 milyon euro berjekdigini ma'lum etdi. Amerikalı jan koýurlaryň saýlan iň ökde turgunlary. Morning Consult teljerme kampaniýasy Amerikalı sport jan koýurlarynyň arasyna pikir soruşma geçirdi. Şonuň netijelerine görä Amerikalılar taryhda iň güýçli turgunlary saýlady. Bu urda birinji orny Michael Jordan eýeledi. Pikir soruşma gatnaşan jan koýurlardan sportyň esasy urlary boýunça iň ökde turgunlary saýlamak teklip edildi. Bu teljermede iň köp sesi Chicago topurynyň ady rowayaty öwrülen gorugçysy Michael Jordan birinji orny eýeledi. Amerikan futboluny 7 gedek çempion bolan Tom Brady ikinji orny, dünýä belli boksçy Muhammed Ali bolsa 3-nji orny eýeledi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ady belli basketbolçulary Kobe Bryant we LeBron James bolsa degişlikde 5-nji we 6-njy orunlary eýeledi. Şeýle-de Argentinaly jan koýurlar bu sanawda 8-nji orny Argentina bilen dünýä çempionlugyny gazanan Lionel Messi berdiler. Goloýda aradan çykan futboluň şaty we ägirdi Pele bolsa 9-njy orny eýeledi. Sanawda denan turgunlardan tenisçi Serena Williams 10-njy orny eýelemegi başardy. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle-de Türkmenistanyň raýatlar türk doganlaryna kömek golunu uzatýar. Türkmen wekiliyetiniň Dubaydaky iki taraplaryň dowuşuklary Buraya Veritas klassifikasiýon jemgyýeti bilen hyzmatdaşlyk täze sepkitlere çykýar. Çempionlar Ligasy täzeden başlaýar. PSG, Bavariya, Çekiýanyň täze bellenen elçisi ananç hatlarynyň nuskalaryny gowşurdy ýaly habarlary okap bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlar gepleşigimiziň indiki sanlaryna duşýança hoş sag bolun.